Rim kolonnalar dostlar. Bu videomuzda rim kolonnaları var arada görün ederiz. Rim kolonna biznesine ne edip girip olur. Rim kolonna biznesinin bizler dostlar Türkmenistan'dan özüm Levap vilayetinden Said etrafından adım Bağımrat. Telefon numaralamam şöyle boş geçelim dostlar. Kime eğer şuların galipler gerek olsa men bilen paylaşabilirsiniz. Elimde 4 san toğlak var. İkisi 40'lık. Yani bunlar 4 güncek görünüşü dostlar. Şulardan 40'lık var dostlar. 40 santimetrelik. Boyum 4 metrelikler var. Aşağının addelini tumboları addelini geliyor dostlar. 50 santim 60 santimler volt geliyor. Üstü şular yağlı değil mi? Ortası Versace volt gidiyor. Men getirenlerim dostlar. Olar bu arada da videolarını koydum. Girip Business Türkmenistan kanalına görüp bilirsinizler. TikTok'tan, YouTube'dan yazsanız Business Türkmenistan çıkar. Bular toğlak volt gidiyor dostlar. Toğlak şeklinde. Her kimden bir özünün qovu görýän hilleri bolýar. 4 gün käbir adamlar 4 günce qovu görýär, käbir adamlar toğlak qovu görüp oňat görýär. Şoň üçin klient näme saýlasa siz şonu goýup berýäňiz dostlar. Bahalaryny aýdy geçin toğlaklar görnüşi 35'likler 11 000 manat, 40'lıklar 12 000 manat dostlar. İçine bari ýokşular ýaly atrabotka avtol çalınýar. Ine şu görüşüňiz ýaly turbolar, köne turbo meselem. Öňden goýulyp giden turbo, muny aýyrmaňyza gerek ýok. Üstünden gönü dakıp betonu koyup olum asnovu olup gidiyor içinde dostlar. Katan saat hiç hile perdelik etmenize gerek yok ve izinlerim şular yağlı oğudan bir şekilde o rim kolonnalar emele geliyor ve üyünüzün görünüşü has oğudan şekilde görünüyor. Şoň üçin dostlar kimde kim şu biznese başlamak istese men bilen habarlaşıp bilersinizler. Elimde ondan da şaram dostlar arslanlarım var, qarşoqlarım var. Gülvazalar var dostlar. Onların bakalarını aydıp geçerin indiki videomda. Yine görüşünüz ýaly dynanyň ýagdaýy şul dostlar. Yine aşağı Versace edil şu görnüşden mende bardır dostlar. Arkadan habarlaşyp bilýäňiz mundan hem odan daji. Şu görnüşden mende bardır. Versace görnüşlerimiz bardır dostlar. Yine şular ýaly izinden boýadýaňyz yaman gaty odan bolýar dostlar. Eger kafene moýdursaňyz daşyna wapşy odan bolýar. Kimde kim şu biznese bir girmek istese men bilen habarlaşyp bilersiňizler dostlar. Şu görýän nomerler bilen men bilen habarlaşyp bilýäňizler dostlar. Bilen sosial medyalarymyz şöyle yerleşýär.